السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي الله için محبتلنذ وخير دعالرنذ taştan yakinden Hak Resulullah Aleyhisselam'ın dirman yaşayışını eştert ve dünyamid ahiretimide saadetine gününmege sebep olur deyip oğudan yığınak bolupdur. Huday Teala hemmenizden kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat olsun inşallah. Mescid medreselerimiz yürüyüp durup emniyet berqarar olup muhabbetiniz köp olup öylüğünüzde bereket, ağzı birlik yürüymeden Allah ayırmasın inşallah. قال ابن عباس رضي الله عنه إن في ثلاث خصال. Hak Resulullah'ın hayır doğası singen bende bir cavan alim Resulullah'ın ağasının oğlu ol aydıptır. Allah Teala menne 3 kılık koydu. 3 ahlakım var, 3 kılığım var deyiptir. İnni la'ati alel ayet fi kitabillahi azze ve celle felevedittu enne cemi'an nasi ya'lemuna ma a'lem. Beter Kur'an'ı öktümüş, Kur'an'ın sırrını içini bilen adammış. Kur'an hanmış ve Kur'an danmış. Kur'an okuyanmış, Kur'an'ı bilenmiş. O hamay diye Kur'an okuyumdur, içinin ilmlerini bilip okuyan, men bilişim yal tamam Müslümanla, tamam adamla da bilseydi da deyip ardı uçakyan niptir. Bir özüm bilsem bir özüm deymeyen niptir. Bula bir kılığım deyiptir. İkincisi ve inni la esma'u bil hakim min hukkamil muslimin ya'dil fa afrahu bih ve la'alli la uqadi ileyhi ebeden. Bir Müslümanların falan şehirinde bir hakim va, bir vali va, bir baş va, şehir adaletli adamlar qow saklaya deyip eştemdi begin yeniptir. Yoksa men barıp işim düşüyor de belli de şoňa deyiptir. Ýöne Hudaýa şükür şu falan yerde bir qow musulmanlaryň üstünden gözläp biren bir adam ma deyip begin yen özüm deyiptir. Musulmançylykda başga kişinin hoşlugyny beginmen bir mukaddama gurrüňi habi. Başga musulmanyň hoşlugyna hoş bolmak bir gurrüňi geljek da işte. Üçüncü وإني لأسمع بالغيث قد أصاب البلد من بلاد المسلمين فأفرح وما لي به سائمة راعية.
bir musulmanlyň palan ýurduna ýagyn ýagtyr diýip eşitýän şu taada ur otlap birin malym çopanım ýok diýipdir. Onu da özüm bilgenýän Hudaýa şükür elhamdülillah şu musulmanlyň ikramçylygy ýer ýurtlary otly bolawersin diýip mal garas hor bolmawersin diýip özüm bilgenýän şoňa bir gowqylykdan şu diýipdir. Ine musulmançylykda başka kişinin hoşluğuna hoş olmadan çürüyüm bir qisqa jor muqaddama walli inni geleyliň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman yaşayışına 61-nji ýaşynda 61-nji ýaşyň mübarek ýaşynda ahyrraklary inni ýuwaş-ýuwaş 62-nji ýaşa gidip barýar. Bu ýöne 61-nji bolan ýaşda Yemen'den bir kerwan gelýär. Allah köklüdüğünden kerwanın gurrunu hizmetine de yetireylim. وقدم وفد تجيب من اليمن المدينة المنورة قد ساقوا معهم صدقات أموالهم وقالوا يا رسول الله سقنا إليك حق الله تعالى في أموالنا. bir hewre qawa adamlamış Yemen'den bir topar adamlar bir kerwen bolup hemmesi bir tayfaň adam symyşdyk, bir owaň adam symyşdyklar. Üýşip bir näçe nefer bolup mal garalarynyň zekatlaryny ýygnap Medine-i Munawwaraga awwelin bar salama geltirler. Yani belli bolýa bilen namazy boýnalyp, zekaty boýnalyp bir hak musulmanlardanmışda. Hom ya Resulallah salamlaşypdyrlar, hal ahwal edipdirler. Hom jaýlaşanlaryndan soňra aýdypdyrlar. Ya Resulallah, ine biziň mal garalamyzyň sadakalary şula getirdik saňa sürüp diýipdirler. Hom Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Her ýurdun, her owaň zekatyny, üşrüni şu owaň adamlaryna süňdirmeliler diýipdir. Her owaň üşrüni zekatyny şu owaň adamlaryna süňdirmeli. Fiqh Hanafide urgurrunma we kuriha naqlu zekat min beledin ila beledin ahar. Fiqh Hanafide olowdan olowa üşrüm ya zekatym diýip akitmellerliye. Meger iki şert bilen akitsen bolýar. Başga owa, başga mantaga. Ya başga owada, başga mantagada qarynlaşy bar bolmaly. Ya da şu başga owa, başga mantagada mätäçrek bolsa, ya şu taýda din ýürdiljek bolsa, ondan otaga akitsen bolýardy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Faqsimuha ala fuqaraikum." Öz ýurduňyzyň garyplaryna paýlamalahym diýipdir. Ine fiqh Hanafide de näme bolly? Bir yerden bir ýaga zekat ekitmek makruh, ol bir gowlat däl şeriatda. Meger şu taga kitde din ýürüjek bolsa, ya mätäşrek, garyprak bolsa, ya da qarynnaşy bolsa da. Din ýürümek şu mätäşregiň içinde de be her hal. Bular aýdypdyrlar, beter bir düşümli qawa adamlamışdyklar. Ya Resulallah, biz öz owamyzda, öz taýfa qarynnaşlarymyzda garip adamla, fakir adamla bolsa, olara zekaty çykardyk, artykmajynal gaýtyk diýipdirler. Öz gariplamyzy, öz döwrümizde olary ýeke halyny sorap, oham maslahat ber alqaýtyk bular, olara berdik biz diýipdir. Hom Hazrat Abu Bekr Siddiq köplerçe kerwan gelende Resulullah'ın ýanyna bolýanmış. Ya Resulullah, näet giň qawa adam bular diýipdir. Şahadır kerwan gelýär, bütüsli bir qaw kerwan ben görmäpdim diýipdir. Oham hak Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, hawada diýipdir, Allah gursaklaryny hidayet goýupdyr. Bir adamyň gursagyna musulmançylyk goýulsa, iman uyulsa, hakikat Allah şol adama qowluk istedigidir diýipdir. Bir adama gursagyna iman, musulmançylyk uyulsa, hakikat Hudaý şol adama ýaxşylyk istedigi da diýipdir. Olar Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan
hoş bolup içlerini sığmani bir toğur soraqlar soraptırlar. Köplerçe Medine'deki sahabalar Peygamberimiz Aleyhisselam'dan kanza soramayanmıştıklar. Akser bir edepçilik bolamasın deyip oturuyanmışlar. O ham başka yerden kervan gelenini sahabalar keyif etip kulak asyanmıştıklar. Lan soraq cevaptan hayırlanyanmıştıklar. Öyleri bir edepçilik bolamasın deyip köplerçe keplemen oturuyanmıştıklar. Zarur soraq bolmasa. O ham Kur'an'dan soraptırlar. Hak Resulullah'dan bir tovar sünnet öğreniptirli. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bütüsli ovadan gelen kervan odol görmeni beter hoş bolupdyr Peygamberimiz. Hatta Hazreti Bilal'a näme diýipdir. Hemişe gelen kerwellere köplerçe Hazreti Bilal ýortup çay suw naharlaryny gözleýänmişde. Ey Bilal diýipdir. Hemişeki kerwellere hytmat etsiňden şulara artykmaşyrak hytmat et diýipdir. Bitirmin beginnim şulara diýipdir. Bitirmin hoş boldum şulan ýagdaýlaryna diýipdir. Ýöne bilesleri gelip musulmançylyklaryny beginşip musulmançylyklaryny özüni ýük bilmäni uçup barýan mamalla ýürek-ýürekden suw içýä bilýär-de nähilledigini. Men şular bitir beginnim diýipdir. Şulan diýipdir ýatyp turjak jaýlar dagdy bir habardarrak bol gowulsyn jaýlar diýipdir. Sahabalarynyň arasynda dagdy elbet aglayan momoli Peygamberimiziň ýüzi gözi mübarek ýüzi gözi ýalfylla beripdir şu kerwan men oturşandan soňra. Şol sahabalar aýdýa sahabalar diýen Peygamberimizin şagirdleri de biz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hoş wagtyny narahat wagtyny ýüzüni göremizi bilýärdik. Hoş wagty bolsa aňyrdan gelýäkä bir ay gelýän ýanyk ýüzi ýalfyllap güler ýüzi artykmas bolardy diye. O bir kerwene Peygamberimiz beter hoş bolupdyr. Ey cemaatler. Ulukon bir iman gurrüňe waqaw dikkat edeýin. Bir adamın musulmançylygyna, bir adamın imanına, bir adamın amali salihyna hoş bolmak musulmançylykdandyr. Er-riza bil kufri kufrun. Bizim akidamızda var, bizi ustadlarımız okudupdurlar. Er-riza bil kufri kufrun. Kafirliğe razı olmak özü bir kafirliktir. Bir adamın musulmançılığına hoş olmak. Bir palani tövbe edipdir mi? Hudaya şükür elhamdülillah. O tövbe etipdir ha. Sen doğunu dedesi dahisi de hiç de diyorsun eşitiptir falani tüvelemeyini akçı bir koyya mescide var ya yaşı tefsiri gel ya üşmeli elhamdülillah tüveleme berekallah görsen daha da sana berekallah vermek musulmançılıkta bulmul yağdaydır ha. Hak Resulullah'ın edip onları hoş bolşunu özü şolun sorap duruşunu musulmançılığa hoşluğunu görüp Peygamberimiz artmış da hoş bol hatta Hazreti Bilal'ı da aýtdyr şulara ýaxşylygyň artdyr diýipdir. Şu mihmanlygyň kullugy diňde da kärrek ýor zol aýlanydyr gerekli adyňyz barmy diýip aýtdypdyr. Bir adamlyň musulmançylykda başga kişiň musulmançylygyna hoş bolmak wezifämizdir. Nägadyr geliller we nägadyr zenanalar we ilunimizin içinde arzular fakat bir gün adamsı bir namaz okuysa bir mescide gidasa bir musulmançılığa bir koşulasa ne kadar erkek adamlar ve arzular bir gün bir zenanası ayttırman namazın okuysa da deyip küs musulmançılık taşı hakikat Peygamberimizin üstünden gelen imanın eseri taşı hakikat Peygambercanın üstünden gelen bir yani bir miras hükmünde gelen zat taşı. Yani bir adam şumal ayrılsa oğluna mal yetýär da Peygamberimizin biz musulmanlara yeten bir zat da. O da näme? Bir adam gowy bolsa şoňa begenmek. Peygamberimizden yeten bir kılık, Peygamberimizden yeten bir nur, Peygamberimizden yeten bir iman, musulmançylyk, bir rahmat da musulmanlyň gursagyny badaşa. Bir gowy bolanna özüň şoňa gowy bol begenmeli.
bir dinden daşalsa vah näjir adamdy. O da inni pasıklara koşulýarmy, namazyny dogurdurmaýam, we diýip öz ýüregi narahat bolsa, musulmançylykda şo. Ýa-kan adamlar we bir ogly, ýa gyzy, ýa geliniň namaz okyp durşyny görse, ýüregi ýarylajak begenip başyna. Ýa-kan oglanlar we inim bir adam bolsun nabry, inim bir musulmançylykda ýürüýsün diýip, ey jemaat, bir özüm gören oglanlymdan baş gözünden ýaş akyp ağlaya ahuncan şi inim bir doğruca bir musulman bolup ýaşasy da diýip näme elimden gelýärmen diýip ağlaýar. Gözünden ýaş akypdy da, buyur gözünden dökülipdi da. Tüs musulmançylykda şo. Peygamberimizden gelýän bir miras, bir tereke, bir galan mal bölünmeýärmi? Eýni peygamberimizden galan zat ýetmekde şo. Ulukon bir nygmat da şo. Men bir dädim bir haram zatlar äpberasa ahunjan bizi näsek bolar kam diýişi wetila. İmanny bir bolmaly ýagdaý daşa. Çynnan Allah kuwat şu ogulgyda inatsy ýoly gelsin diýip aglaşypdy. Ýa bir dinanala adamyn bir adam bolasa bir ogluň şoğun bir görasa şu däjeleriniň namaz okyp durşyny, bir Allahny agdaýşy, bir eline tesbih alşy, ýa erkadam bir dinanan bir namaz okuysa, bir oğulgıydım görase deyip arzular bendilin. Tüs yürekten aydyan, Huday şu bendilere kuvat versin. Huday şolun yüreklerini giyinlik versin. Ne kadar giyin, mıdam kaptallarını asılcan bada bir dinin daşlık bada öyünni. Ya doğuni, ya dədesi, ya heliyi, ya inatası, ya gelini, mıdam yımırk yanık bolup yüreğini dün mortu da fakir musulman oğlunun. Bir musulmançılıkta bolmaly zatda, bir ahiret derecedir. Gör Resulullah canın ahlagını, bila içeriğin görürüňi, daşarda da bolsa şeýle. Ey Türkmen hacı dädele, ey ulukon adamlar, musulmançylykda sizin elbetde Allah'ın ýanyna wezifäňizdir ha. Bir ýaş oglan mescide gelse, şoň gözün gyýyg bilen gözlemäni, şoňa awuly kep aýtmany, şoň utandyrmasyzlyk wezifäňdir. Belki şonu teşvik etmeli. Çınnan musulman, çın imanlı adamda biz yaşı halkın çınne gitmez. Salih Haftat doğdan meri 20 yıl, 23 yıl olupdur. Bay hepcilik mescide, ovalara, Horasanna, Gülistanna, her ovalarda her yahan akbariyet. Bir çın imanlı, ahun mollu daha öyle. Yaşullu va, şu cevan oğullara berekella veriye. Aslında şu yaşullara sataşanda yürüğün giyini yiyada. Yüreklerinin, gözlerinin, yüzlerinin nur tökülüpdi da. Berekella veripdi, ay gayrat edin deyipdi. Hulasa şu jowan oğlun namaza giren ne bir asılcan kefi yokta şun kaptanına. Bir zat edeyin şu mescide gelmer yanık bolsun diyen akta. Çın musulman şol. Allah'ın yanına aziz şu kıyamette ulukon derece yeter şol adamla inşallah. Bir musulmançılıkta bolmaly zatda başga bir ýeriniň musulmançylygyna hoş bolmak. Ha bir gün geler erti äpberer diýjek da sen. Hamana bir ýaş oglan gelýär da, ay bijirekli galawa gelýär rahim. Erti bir gün ýem bilen ýene äpberýär rahim. O saňa maňa näme? Bir gün gelse de peýda da, goý bir gün bir iman nämedigini görsünna. Ýa şol aýtýanda, o bir gün goý gelsin mescide gelsin bir nur näme, iman näme, şoň ýüregini bir Allah'dan bir bereke da şoň gursagyna damar döküler, şu birji namazda birji gedekde Allah diýse. Hudaýyň nuru töküler rahim üstüne. Sen men elimde därahim cennet, beheştin gapsyny açar we alyp oturjakmy başga kıştaljak gelmenni. Bir boljak zatlamşylar. Biginmelidir, bir ýaş oglanlar musulmançylyga giri berse, tobe edi berse, berekella vermelidir, Allah kuwat bermelidir. Bir musulmançylykda wezife habi, lazımdır boynumda. Resulullah can işte görnäme ýagdaýly gelýämin öwräksi şeýinne. Oham bir wagtda bir musulmançylykda bir gysgaja hakyly deýin, gysgarak geçeýin. Bir adam tobe etse, ameli salih etse, yüreğine bakilçilik düşse näme? Bir adam qowulupdyr da, sen bilýän aşyň qowuda atdygyny, öz-özüň yüreğine bakilçilik düşse, şonu ak ýol şi.
şoň yüzüne aýtmaly, berekella, Allah kuwat diýmeli. İçiňdäki bahylçylygy ýuwýada şo. Oňam şoň hakynda da haýır doga etmeli. Ol sen içiňdäki bahylçylyk o öz elinde de onu şeytan oklaýar. Şoň arasynda gezişine, imanına, musulmançylygyna şeytan bahylçylyk oklasa näme etmeli? Hudaýa şoňa kuwat berdi, şoň hakynda haýır doga etmeli. Mel'un şeytan hasadet, bahylçylyk ýüregiňe oklanyny qahary gelip narahat bolup, idin zähmeti hiç bolar ýaly. Biz bir adam gowulunna sen ýüregiňe şoň gowlugyna bahylçylyk gelse, estağfirullah aýtmaly, Hudaýa şoň tawbasynda dursun nimeli, şoň ýüzüne de berekella aýtmaly. Ya bir gow adam günah etse, ya bir gow adam da günah etýe. Sen de ýüregiňe beginmek düşse şoň günäsine. O da bir gün düşdüm bejire günäge diýip özüdiň beginýän bir musulmanyna bolmaly ýagdaýda da şonda howlukman estağfirullah, estağfirullah Hudaýa. Şeytan men ýüregime oklawaty, men on günäsini beginýän estağfirullah. Hudaýa şoňa tawba nesip et diýmeli. Oňam o içiňdäki günä hut ýuwulýada şoň menen. Ey jemaatlar, bir tewerrik bir alim geçipdir da, bir derman alimliň miri. Bir derman alimliň bir kitaplarda ýazanna, her bir sefe bir warak ýazanna kitabym bereketli bolsun diýip 2 rekat namaz okuýarmış. Her bir 3 sefe ýazanna 2 rekat namaz okuýarmış. Hudaýa ýazyp duran kitaplar bereketli bolsun diýip. Hey orada peýgamberiň mübarek hadislerini de ökdemişdik, ýetikmişdik. Bir gün ýatyqa men teberrük okuyup berenim. Yaqulu şeyh kuntu naiman فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم gurrun mı de gerek gurrun abi edafa gurrun değil ha. Burun yatıydım diye dehrettilce arasta dişimde hak Resulullah aleyhissalatu vesselam hakikat mübarek yüzü bilen yalfullah geldi. Bir gaptan Ebu Bekir Siddiq bir gaptan Ömerül Faruk ba o men salamlaştım diye. فقلت يا رسول الله بلغني عنك أحاديث كثيرة عن ناقل الأخبار يا رسول الله kitaplan üstünden, ulamalan üstünden kan senden mübarek hadis men işittim ya tuttum. Fa uridu an asma'a minka khabaran atasharrafu bihi fi dunya wa aj'aluhu zakhiratan lil uqba. Ya Resulullah, şumahal sen menin huzur dun dişte dabi. Sen öz mübarek doğduklarından bir mübarek kep işteyin. Hem dünyamda bana bir şerafat bolsun, abri bolsun, bir iftihar bolsun, hem ahiretima bir zahire bolsun, sogap bolsun. Ya Resulullah bana bir teberrük derman gurrun aydasan diýdim diye. Onu aýtdy, ya şeyh diýdi. Ey ýaşul alim adam diýdi. Resulullah aýtdy. Bu alim adam näme diýe? Ömrü tünçen beginip geldim bana Resulullah ya şeyh diýip meni ey ýaşul diýip bana at goýdy. Şoňa da ady begindim. Mudan bana şeyh diýip aýdan diýerdim diye döwrümdäkilere. Ya şeyh. Men arada salama falyatlubha fi salamati gayrihi kaza fi tabaqat lis-sabuki. Ey ýaşul diýipdir. Ey musulman alim adam diýipdir. Men arada salama فَلْيَطْلُبْهَا فِي سَلَامَةِ غَيْرِهِ. Her kim iki dünyam abat bolsun nip istese, halkın abatlığını istesin niptir. Her kim iki dünyam abat bolsun nip isteyen bolsa, halkın abatlığını istesin, mın iki dünyası abat bolor diptir. Hakikat Allah'ın dostlarının ediyen işidir. Halkın arasalığına hoş olmak, halkın günah etberenine hoş olmak, halkın musulmançılığına hoş olmak, halkın dini dünyası ösenine hoş olmak, musulmançılıkta bulmalı ýagdaýdyr. Şuurunlar dağı bir adamları nesip etmeyen dünyadan çıkışta ey cemaat nahat esef olacak. Nahat heyf olacak. Hudaý size nesip edipdir. Şu derman gurrunları Resulullah'ın derman gurrunlarının fakat Allah'a fakat kan hamdaydın. Kan Hudaýa şükredin. Şu darganıklamanın içinde kime nesip et yaşayacak mübarek celesele. Kan Hudaýa şükredin. Nur tökülüp duran, rahmat tökülüp duran, ferişte dökülüp duran meclis nesip etmeli. Derman gurrunları
dinin maňzynyň gürrüňleri nesip etmeli. Mufat elhamdülillah dip ağla oturmaly, başga ýol ýokda. Hudaýa şükür, elhamdülillah dip oturuvermeli fakat. Nagat bir nigmatly dagy keyfine gelip bilmeýän, nesip etmeýän adamlar nagat bir nesip bolýarlar. Nagat bir nesip bolýarlar ey cemaatlar. Keyfine gelip yaltalykdan gelmäni, ay özüm bilýän, ay özüm näme dip galýan adam wakan bir nesip bolýar. Hudaý tawfik bersin bendelere. Ýygyny aýtky deýli gürrüň. Olar beter hoş bolupdyrlar Resulullah'ın ýanyna. Peygamberimiz de olardan hoş. Bir gowy adamla, musulman adamla diýip, olara sahabalar sorapdyrlar Yemenden gelen kerwenden, siz näme ýöre hoş görünýäňiz, näme siz hoş diýipdirler. Beter gowy adammışdy karşılar. Olar aýdypdyrlar, bize dogry diýipdir şi Resulullah bilen gürrüňdeş bollyk, şu Resulullah'dan bir sowgatlar allyk, bize asyl içimiz sanaşyňa degen diýipdirler. Şi ovamyza barsak bolýa, şu adamlar fat şundan gürrüň berjek diýipdir. Biz Resulullah bilen yüzbeýiz oturuşdyk, doduk oturuşdyk, hey gürrüňdeş boldyk, gülüşdik, zat soradyk, jogap aldyk diýip, biz şuňa asyl bitirip beren şeýat diýipdirler. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Bilal'a buyurupdyr, her gaýsyna bir sowgat ber. Hoşlaşyp maly bolanna Hak Resulullah aleyhisselam bir kerwana aýdypdyr, hal baqiya minkum ahad? Kerwanynızda galan barmy diýipdir, sowgat kamil almalla. Qalu nam. Khallafnahu ala rihalina. Gulamun khallafnahu ala rihalina wa huwa ahdasuna sinnan. Ey ýaş dost. Ey jawan dost. Ey jawallygy yetmedik. 13-15 ýaş. O kerwan aýdypdyr, ya Rasulullah, şu kerwany saklap duran bir ýaşaja oglan ba diýipdir. Arap gulam diye, yani häzir jawallygy da yetenek 13, 14, 15 ýaşynda oglanlykdan aýrylyşypdyr, häzir mert jawanyny däda. On fawana jawanida. Ya Rasulullah, bir oglan çykaly diýipdir, kerwan saklaýa diýipdir. Özümizden o da diýipdir. Arsiluhu ileyna. Yollan berik men ýanyma iýberin şonu niftir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ol ýaşaç oglany iýberdirler. Ýet Resulullah aleyhissalam sana gelliye, sana sataşyk diýe sowgadyň aldypdyr. Ey cemaatlar, ey jawan dostlar, boljak ýagdaýy özde. Ýaş oglanyň saýraýşyny özde. Ýigit özün mälim eder işini, kılıcını, zıbanını bellidir özü. Bedew bolsa meydan galar dumalli, hak ışkını atsal meydan yoluksanı özü. Bedew bolsa meydan galar dumalli, bir çapyan at bolsa meydan todun boljakda, mahtum ulişan näme diye. Bedew bolsa meydan galar dumalli, hak ışkını atsal meydan yoluksa, yani bir meydan kok gelse Allah'ın ışkını seninle atın sallayıptır. Bir yaş oğlan Allah'ın ışkını at salsını özdeyinli. Resulullah'ın yanına sayrayışını özdeyinli. Yaş deyip cavan deyip buna deysen ay, ey cavan dost. Özüne rahmet mesen bitirdi şu zamanla. Halk sana rahmet eder mi kadiyama? Dostun sana rahmet eder mi kadiyama? Bir kesbirin oğlundan, kıyızdan, gelinden sana rahmet eder mi kadiyama? Ak dirman gürrüňliň içinde bir türkmen dogynyň sana nasihat edip aýdypdy, tutsaň utarsın. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dirman ýüzüne öwne salamlaşyp durýan ýaşaç oglan. Assalamu aleykum ya Resulullah. Keplemäni dürtdir. Aýdy ber ýaş oglan dip. Ya Resulullah. Inni minar rahtillezine atawka anifa. Ya Resulullah, men taifam yankı gelen kerwenden mennittir. Sen şolaň hemmesiniň soraglaryna jogap beripsiň, oşolara da sowgat beripsiň. Ya Resulullah, men senden istegimmi bitirseň diýipdir. Hak Resulullah aýdypdyr yankı ýaşa joglana, "Wa ma hajatuka?" Istegiň bolsa aýt diýipdir. Ya Resulullah diýipdir.
Şu gelen adamların hemmesi musulmançılık dik gelirler diptir. Şolun hemmesi hatta zekatlarını yığınak keltirdiler diptir. Hewri iman istek gelirler diptir. Musulmançılık sorak gelirler diptir. Allah bilen ant bolsun diptir. Men şolun içine yüklerini saklaşarın, zatlarını danşarın dip qayttım diptir. Imme fakat yüreğimde bir isteğim var, bitir şonun süreyim geldim diptir. Onu isteğin näme senin diptir. Hak Resulullah yaşalandan soraktır. Onu ya Resulullah öz ovamızdan çıkanda inşallah Resulullah barıp sataşsam iki zat hayır dua alarını boğradum diptir. Näme ol hayır dua ala? En tes'alallah azze ve celle en yaghfira li ve yerhamani ve en yec'ale ghinaya fi kalbi. Ya Resulallah, senin isteyen bir kol götürdü Allah'dan dile, bira Allah Teala beni mıdam mağfiratına, rahmetine salsın, Hudayın şu rahmet gözünden kaçmayın, bir demin gözüm aç olmasın, gözüm dok olsun, yüreğim bay olsun niptir. Yüreğim garip olmasın niptir. En yec'ale ghinaya fi kalbi. Bir suvelin çöreğim de olsa bay kimen niye inniptir. Yüreğim bay olsun niptir. Gözüm aç olmayın niptir. Dünyanın nökeri olmayın niptir. Dünyanın harisi olmayın niptir. Yalandan kasam çıpırıp entek bolsa hiç de zoru düşmeke vallahi billahi deyip duran adam bolmayın pullun süreyim deyiptir. Görünüm menin pullun süreyim dava etip birin bolmayın niptir. Ahırda pullun süreyim dininden çıkyan bolamayın niptir. Yüreğim bay olsun niptir. Eyyec'ale ghinaya fi kalbi. Yüreğim bay olsun men deyiptir. Şunu isteyen niptir. فقال صلى الله عليه وسلم وأقبل إلى الغلام وهم Peygamber Aleyhisselam mübarek özünün gövresini yaxşı şu cavan oğluna gaşin baktırıp şonu yaxşı kucağına gaşin köklep Allahumma gfir lehu verhamhu vec'al ginahu fi kalbihi. Huda yaşı yaş oğlunu mağfiratına sal, rahmetine sal, hiç vakt sen kahar gözüne düşmesin, Huda yaşın yüreği bay olsun niptir. Haydurup şunu evini köklep ve akbele ilal gunam. Yaxşı özünü şu cavan oğlunu köklep, Hak Resulullah iki doğasında etip vertirdi. Huda yaşını mağfiratına sal, rahmetine sal, hiç sen kahar nazarına düşmesin, bir dişin yüreği bay olsun, yüreği giyim olsun, dünyakta arıkmasın niptir. Aham, devreğin nekler aytıptır, o kervene de berilyen savgadı, bana da berin deyiptir, bana benimle hoşlaşıp yola salıptırlar. Ey yaş oğlan, ikimizin görürüngimiz. Öz kamın özün iyi. Oğlulluktan saylanıştın değil mi? Hem dünyanın hem ahiretin abat bolmoqtığını yadından çıkarma. Gör bir yaş oğlanın saylanıp kaytışını, oğudan qaydanla saylanıp kaytışını gözde näme pikirlen geliyor. Yine bir 8, 9, 10 daqiqa hovluqmayın. Şu gurrun kamil olsun. Öz dünya ve ahirin abat bolmoğunu halkı özlep güymeni qalama. Onun bana göz tıkıp de imanın, musulmançılığın iyide koyma. Dünyanın ahiretin abatlık, ertir akşam dersin de olsa, işin de olsa, defterin de olsa, ya bazarın da olsa, kesbin de olsa, her neyim olsun. Musulmançılığına vur bernamı koy. İmanın min şu yaş vaktimden inşallah arası gezlerin, günahın iyidinne gezmerin. Her kim günahkar yalınışar, ona hiç görürün yok. Günahın iyidinne gezip bernamı tökmerin deydi, dökmerin günahın iyidinne bernamı deyip, bir musulmançılık hakkılığına sal. Bir tüvür ulu korrak ya bir adamlar var dinin daşta, olun ağzını ökünüp, olun aydiyan kefini aydıp, dünya ahiret bibatlığı düşama. Aytay deyin,
bir toward bir dininden daş adamlar vardır. Haman gaýrsyzrak bir towrdat Kur'ana, mescide, ahun molla, wagza, ýaşa hatda şu meclisine da yamallah göweriyen bir gurunlar aýdýandirler. Oğum şolun ağzını ökünüp dağı bir zat aýdak ama. O pahirlere hem dünýelerin hem ahiretlerin utturan adamlar. Yaşap bir şunu ve adamdan özünden, içerisinden, dünyadan, ahiretten, Hudaydan, Peygamberden bidar adamlar olara. Hiç kimden narazi olara hemme kişiden. Onun ağzını ökünüp dağı dünya ahiretimi bibat eder ama. Gör izinden ne mi vurdun bilye bu yaşacık oğlana? ثم وافوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى سنة 10. Bunlar iyidine ühtiyarlar. Kervan iyidine ühtiyar. 12 yıl oluyor. Peygamberimizin neçilenci yaşı? 62. yaş. Peygamberimiz 62. yaşta hacı ühtiyar. İnşallah ol ögde gurrunu gelir. Ey cemaat! Şu kervanını şu yıl hacıya geliptir da. Ne kadar kova adammıştık şola. Müslüman bolun Resulullah sataşan yılımız hacımızda bitireyiliptirledi. İçinin pulunu tapıp, yolunu tapıp, uğrunu tapalla kaydıptırlar. Haca varttırlar. Hac vazifelerini bitireyilip, o yaş olan yokmuştuk ha içinde. Gücü yeten nedir, mali yeten nedir? Ne molluğurun? Şu hoşlaşık giden kervan, Peygamberimizin mübarek 62. yaşında Peygamberimiz hacca gidenini Mine'de daş atılyan yerde şu çadırlığın dövrüğünü bir kervan Resulullah'ın yanına salame geltirdiler. وقالوا يا رسول الله نحن بنو أبدا يا رسول الله biz Yemen'den gelen kervan niptir. Yemen'den gelen kervan niptir. Müslüman bulun yili hac kokkullu gidiptirler da. Ey cemaat Resulullah ne diyem olsa o. Ey cevan dostlar. Ey yaşlıcı oğlanlar. Ey Türkmen oğlanlar. Resulullah ne diyem olsa o. قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أول أيضا نشنه دبتردا ما فعل الغلام الذي أتاني شو من يعني مورياش وزغلن يورتك قلبت شو حال ناجر دبتر ما فعل الغلام الذي أتاني sizin kervanınızın içinde yaşa zoğlan mı diptir şo hal nacire diptir Koca gitmem şo diptir 62. yaşında ha Peygamberimizin. Ey uluqan adamlar. Ey cavan dostlar. Ey ayalı erkek doğanlar. Şu yaşa zoğlan nemidir? Qovum haliptir. Nettir kesbediptir. Qalu ya Resulallah ma ra'ayna mislehu. Ya Resulullah 30 adam yok diptir. O adam göremdak diptir. Saylanıp du diptir. Bir perişte sıfat bolup yalfırlak kesberem momul. Resulullah'ın hayır doğasından oğlanna. Bir pul mallada bölüşük bolonnu diptir. Ateş göz qıyığı bilen gözden aqdım diptir. Men galama inip suumsuzluqda düşen aq diptir. Süsteklikte aydan aq diptir. Yalfırlak çıkıp be aramızda diptir. Peygamberimiz näme diptir? İkrar ediptir. Elhamdülillah. Bula bir zat. İkrar ediptir. Biri näme? Yani bu kervan sataşıptı Resulullah gurrunlar şu yaş oğlan molttir da. Peygamberimiz aydıptır. Elhamdülillah. Hudaya şükür sağaman gesperem olsa diptir. İkilinci aydan kefname. İnni la arju en yemute cemiyan. İnşallah umid ediyen şu yaş oğlan şu dünyadan geçecek bolanına algı vergisi bolmany, zatçalar yığnagılca, namazı okuyulca, zekatı berilce, şu dünyanın kalmagallarının yığnanyıp çık iman menen dünyadan geçer inşallah şu diptir. İnni la arju en yemute cemi'a. Cemi'a dediği ey ahuncan mollacarlar. Bu taada cemi'a yani yığnan çık üşülce gider diptir. İnni la arju en yemute cemi'a. Pıtran oturan kervan ayttir. Ya Resulullah, üşügülce, yığnagılca ölür diyenin ne molya diptirler. Ohum Resulullah näme diptir aleyhissalatu vesselam. Teşâb ehvâuhu ve humumuhu fi evdiyeti dünya. فَلَعَلَّ أَجَلَهُ أَنْ يُدْرِكَهُ فِي بَعْضِ تِلْكَ الْأَوْدِيَةِ فَلَا يُبَالِ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ فِي أَيِّهَا هَلَكَ.
Onu bir adam olur deyipdir. Alıverisken, zadı deken, näme diýin bilenak, malları beriwsiz, qadalary alygsız, şu dünýäň miridi bolup geçip gidip bir ýerde de ölüp galyp bir ya öýünde de bolsa näforum mal algy bergi, oglunyň hakyny berenak, keleyniň hakyny berenak, doganyň hakyny berenak, ürkütýän adamlar bolýandyr. Şoşolardan bolmaz diýipdir. Men aýdýanym şu diýipdir. Zekat berilje, maly jemy jurja tekmiljek gider diýipdir. Ey cemaatlar, ahirul emr, bula yine kervan hoşlaşıyada. Felemma tuwfiyen nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bi vefat dünyanın ekberiye. Şu yaş oğlanın gurrin abi. Resulullah ayırlı deyip dünya eştiliye. Aleyhissalatu vesselam bir tofor Ceziretil Arab'da, Yemen'ne bir tofor Müslümanlar ne bolýar? Dininden çıkıp qayta kafir bolýarlar, murtet bolýarlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh cemecurliýardy dünýä Müslümanlary. Halife Resulullah aleyhissalatu vesselam ağır mesuliyet Resulullah'ın yerine İslam yürüyüşünü solar cemecurliýar. Hom eşdiýär Yemen'ne de şu bir toforlar dininden çıkacak bolupdy. Ey cemaat! irtedde min ehli'l Yemen. فقام ذلك الغلام في قومه فذكرهم الله عز وجل والإسلام فلم يرجع منهم أحد. Ohum yerli yerden Resulullah ayırlı deyip bir tovara adamla qayta kafir olup başlattırlar dininden çık. Ay Resulullah ölüm olsa bir de şu dinine gerek derleyip. Ol yaş oğlan näçikdir? Obasını minberlere çıkıp vaaz vermeye durupdur. Ey cemaat, Allah'ın yattan çıkarman. Ey cemaat, musulmançılıktır. Ey cemaat, Kur'an mı? Ey cemaat, Resulullah tavşır deyip zahmet çekiptir. Şoň obasından, şoň tayfasından bir nefer kafir olmanırda. Yankı yaş oğlanın ihlas öyle. Felem yerci' minhum ahad. Begadir obasından nasihat etiptir. Yankı yaş oğlanha. Öýünni lafıror her kim batır savaşta bellidir diye mahtum olýşan. Öýünni lafıror her kim laf diýen gürlemekka keplerini her kim kepliýär diýipdir, gürleýär diýipdir. Men özüm bilýän, men özüm näme diýipdir. Batır savaşta bellidir. Çyn batır adam meýdanyny bellidir. Musulmanlaryň gamyny bellidir. Musulmanlara rahmet çekenini bellidir. Musulmanlara ýüregi ýananyny bellidir. Ýöne keplek goýmaz diýipdir. Bu gürriňli diýeni gürriň bolup galmasyn. Hususan ey jowan dost, kıymet yaxşı belli. Yaşlılar doğa edip oturmada nämelinden gelsin. Nämelinden gelsin. Kıymet gayrat etmeli. Gör bir oğlanı Resulullah dünýeden geçenini obasy näka adamla kafir boljak bolanna nasihat etip bir nefere öwrilmändirdi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık sorapdyr. Şu yaşaç oğlan nätte obasyny diýipdir. Odal Peygamberimiň ýanyna barmyşdykda Ebu Bekir Sıddıkla. Oham Ebu Bekir Sıddık bir Yemenli bir adam goýupdyr da halife wagtynda nama ýapdyr. Şu ýaş oglanyň obasyndan bir nefer kafir bolmady diýipdir. Şu ýaş oglanyň öz zähmet çekdi diýipdirler. Öýünni lafıror her kim batır savaşta bellidir. Ine Vefdi Tücib diye bir kervanın adına Yemen'den gelen kervanın muhtasarca ve muhtasarca derslerinin gurrunlarını hizmetine de getirdik. Allah Teala yaşayışınız nuri imandan dolu etsin inşallah. Dünyanız, ahiretiniz avatlıktan Huday ayırmasın. Emniyet vatanımızda berkararlıktan Allah ayırmasın inşallah. Huday müşkülleriniz ansat etsin. Marizlarınıza kuvat versin. Marizler gözdeyerlerinize kuvat versin. Oğlun şoğun uyup işlek kesip verilli va, hizmet etip verilli va, hizmette kesip verilli va, oğlun şoğu edip bilen oturup hayır doğa etdiyen olup, musafirata, gurbatta, hizmette kesip verip, ya daş yurtlarda okuyup kesip verilli, işlek kesip verilli de, Huday yar olup, zalların malları bereketli olup, olca bilen evlilik gelsinler inşallah.